Dawranın geçirilýän ýerine bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Bu ýere ýagnananlaryň öňünde Türkmen Hawa ýolları agentliginiň Laçyn tam folklor topunyň çykyşlary ýaýbananlarly. Täze hawa gemileriniň tehniki häsiýetnamalary Türkmenistanyň, Aziýanyň we Ýewropanyň islenlik nokadyna gonmasyz uçuşlary amala aşyrmaga mümkinçilik berýär. Ýurdumynyň raýat aviasiýasynyň önümçilik gowatlyklaryny döwrewatlaşdyrmagy we iň täze enjamlar bilen öpüşen edilmegi, ulug ulgamyna tapgarlaryň durmuşa geçirilýän giň gerilmeli maksatnamalaryň aýrylmaz bölegidir. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň raýat aviasiýasyny ösdürmegiň 2012-nji 2030-njy ýyllar üçin milli maksatnamasyna innowasiýon tehnologiýalary, öňdewarjy inženerçilik tehniki pikirleri we dünýäniň iň gowy tejribelerini peýdalanmak gözüne tutulýar. Hormat prezidentimizin hemme taraplaryň gollawlary esasynda paýtatymyzda we ýurdumyzyň vilayetlerine howatly tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan döwrewap hawa mendilleri gurulyp bolanmagy berilýär. Dünýäniň öňdewarjy öňürjileriniň iň soňky aviatehnikalarynyň satyn almagynyň hasany bolsa, milli hawa flotumynyň üstü ýetirilýär we ulgamlaryň esasy döwrewaplaşdyrylýar. Dawranyň dowamyna täze uçur milli däp desturlarymyza laýyklykda kabul edildi. Dawratnyjylar çykyşlaryna beýik üpek ýolunyň çatyragyna ýerleşýän Türkmenistanyň taryhy ösüşiniň dowamyna sewdada, medeniýetde, ilmde we beýlik ulgamlarda ul üstünlikleri gazanýanyny bellediler. Muny häzirki wagtda ulug diplomasiýa boýunça durmuşa geçirilýän iri taslamalar hem suwda edýär. Mälim şeýle şu ýylyň 16-njy maýyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň 70-nji plenar mejlisiniň dowamyna Türkmenistanyň başlangyjy bilen Milletler Birleşigine agza döwletleriň bir agzdan gollamagyny 26-njy noýabry bütün dünýä durnukly ulug gün diýip iglan etmek hakyna kararnama kabul edildi. 2016-njy ýylda hut şol gün Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulug ulgamy boýunça birinji ähli maslahaty geçirildi. Ýurdumyň geografik taýdan amatly ýerleşmegi we ulug ulgamyna uly mümkinçiliklere eýe bolmagy, multimodal ulug infrastrukturasynyň halkara standartlaryna laýyklykda ösdürmegi Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir diýip çykyş edenler bellediler. Şeýle kysymly hawa gemileri ýokary taşyýytlylygy, amatlylygy bilen tapatlanýarlar we olar 368 ýolagçyny gatnatmagy goýup bolurlar. Bu uçuşlaryň uçuş uzaklygy 11390 kilometr ýetýär. Olaryň uçuş tili bolsa sagatda 905 kilometr deňdir. Uçuşlaryň enjamlaşdyrylyşyna öňdewarjy tehnologiýalar hemde işläp taýýarlamalar peýdalanýarly. Täze uçuşlarda häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda ineler üçin orunlaryň we täze doglan bäbekler üçin sallançaklaryň ýerleşdirilendigini bellemek gerek. Şeýle-de olaryň rahatlygy üçin ähli zerur serişdeleri, çagy esbaplary we beýlekler gözüne tutulanlar. Watanmyza gelip gowşan täze Boeing uçary gahrman arkadamyzyň saýatynda arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna berqara döwletiň täze ýagmynyň garkyny döwrüne milli raýat aviasiýasynyň uçur tehnikalarynyň täzeleriniň satyn almagy arkaly olaryň üstüniň getirilmegi bilen ýurdumynyň hawa ulug ulgamynyň maddi enjamlaryny binýadynyň barha puwtulanyrlýan alamatlanýar. Şeýle uçurlaryň satyn almagy ýurdumynyň hawa gemileri ulgamynyň tehniki binýadyny hasa puwtulanyrmak bilen bir hatarda milli raýat aviasiýasynyň mümkinçiliklerini giňeltmäge, hawa ulug arkaly halkara ýolagçy gatnawlaryna bolan islegleri kanagatlandyryp, bu gurdaky işleri ýokary derejede amala aşyrmaga, dostlukly hyzmatdaş döwletler bilen sewda ykdysady we insanperwer gatnaşyklary giňeltmek üçin amatly şertler döretmäge hyzmat eder. Munyň özi Türkmenistanyň beýik üpek ýoluny täzeden diketmek strategiýasyny durmuşa geçirmek bilen baglykda da möhüm ähmiýet eder. Çünki Türkmenistan Sowetiň möhüm ulug halkasyna hemde ýeri halkara logistika merkezine urlýar. Möhüm başlangyçlar ýöne sürýän hemde olary amala aşyrmakda anyk işler alyp barýan gahrman arkadamyň we şol işler üstünlikle dowam edýän arkadaly gahrman serdarymyň ulug syýasaty netijesinde bu wezipler ýygydaly durmuşa geçirilýär. Daşary avia kompaniýalaryň üstsäçil uçuşlar we uçurlaryň ýalňyzynyň üstüne dolmak üçin ýurdumynyň hawa giňişligini peýdalanmaga bolan adaklanmalary barhartýar. Hawa gatnawlarynyň işçiligi hem ýygydaly ösýär. Çünki avia kompaniýalar Ýewropa bilen Aziýanyň aralygyny has gysga iň täze dolandyryş we nawigasiýa tehnikalary bilen enjamlaşdyrylan ugurlar boýunça hereket etmegi makul bilýärler. Şeýlelikde gahrman arkadamyzyň başyna başlan hemde hormat prezidentimiz tarapyndan durmuşa geçirilýän durnukly ulug ulgamyny ösdürmek boýunça döwlet syýasaty häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmekle gönükdirilendir.
bu siyasat sebitleyin hem de ähli umumy ösüşüň durnukullygyny öpüş etmäge, oňa täzeçe itergi bermäge, ukyply ýutgaşykly uly ussaşar hem de logistika infrastrukturasynyň kemale gelmegine münasip goşunt goşmak bilen beýtarap Türkmenistanyň halkara strategiýasy bilen özara sağlaşygy emele getirýär. Täze howa gemileriniň çeýniki häsiýetnamalary Türkmenistanyň, Aziýanyň we Ýewropanyň islenlik nokadyna gonmasyz uçuşlary amala aşyrmaga mümkinçilik berýär. Ulgamyň işgärleri şular ýaly täze uçar üçin hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hem-de türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şany waka münasibetli berilen toý sadakatynda il agzybirligi, ýurt asudalygy, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň hem-de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň janynyň sag ömürleriniň uzak il ýurt bähbet alyp barýan işleriniň hemişe rowaç bolmagy dilegedildi.